Ya kulüp bilan jursam meni faqat dadi yo'q deb o'ylab qolmoqchiman. Of, ma dunyoda mendimi boshqa chiroyli gap qila oladigan odam yo'qmiki deyman qayli ba'zan vaqtida. Voy qo'yib bira bo'ldi chiqdimi? Bu yolda men madnesi müştak kılmanlar sen benim tayyorlıklı tutuvatamdı ya. Tutuvatada. Asas Ben çorçap ben hoşumdan ketey dedim cima ama iyilikçilik nimda tez. Onu kıysam bu tuğan, bunu kıysam o tuğan. Ma açan boyan boynu kösüp jüriyette yok mana. Bizdemde kalsa Mırza etnen ketti. Bir kam tut film koyup birtken şoruq ses sorup terket. Can hocan. Hem işkiyanı ben kaptım hem yerde. Evet ögülük bolunu jıgıd eken. Ben mi bakayım? Ha. Selam kızım. Sırf senin demağılla. Opam bayan telefon opam opam biçare ve bollarım apa bollarım mektep bardı bollarım jüp koyayım balam anı kılayım balam manı kılayım dep. Yani şu cinim opam meni opamda mas meni gimim niyet hiç kim yokken. Şunda çarçap bazı başlarım degen bek ağırıp gitip bardı. Şoňlaşgan mawy gaýsy men bu fınsyllarymyň hemme tek qılmak etdim dese. Benim Qashqaşar ýagşy gördük adam bek çykgen. Şoňlaşgan ma paýalyetini taýýarlagan bek ýagşy qılmasak bolmaýdy hep tıkapdym ha bu hinem. Muşu 8-nji aýynyň 30, 31, anandykin 9-njy aýynyň 1-3 gün. Bütün mülazimetlerimiz aqsız iç ötemiz. Belki neçe min adam kep ketişi mümkin. Şoň hemme eýlenge bek ýagşy bolgan sowgatlyklaryny taýýar kılıp, mülazimetlerimizni ýagşy kılıp, kem materialyny hemme tolyk kılıp, 500 adam yetkidek bütün material hemme näsini taýýar kılıp goýanlar. Şu aldynalar tizimlatgan 500 adam bilen mülazimet kılymyz 3 gün jarýanynda jyma. Hakkı. Tüni yağmen balaqlaşqandan men aslında telefonumu hatırlap qoýatdym. Ha, şoňa kem näsilinde ba perdilme bek ýörüşipdi. Hem işden taýýarlyk tolyk pişsin jyma. Hakkı. Neçe wagtny ýagman sırtlady jep, öbe jep, boşqa adamyň dukanynyň faaliýetlerini rakyş kılman dep, ma dukan gaýlamaga nurgun adam dukanlaryny adreslep gitipdi. Muş dukanyň adresimiş Qashqaşar, Nurwag Melsmiş, Ýewropa ýylyň garşy tarapynda şunda dep bäsem bilenmädi da. Nim boldu acaba qaqşap gitip barsa paýalyat dep boldu. O paýalyatlaryň qoýan menen keypiýatym faqat ýagşy emas, küçük açyk näse ýap çykylar. Açyk gelgenden açyk näse ýemedi, totlyk näse ýedi. Jürek degen totlyk näsini ýagşy gördi. Nim bulap dikelesler açyklary kep qılap, özleri han özleri bäk külüp ýaýrap ýaşap. Ya kulüp bilan jursam meni faqat dadi yo'q deb o'ylab qolmoqchiman. Sen maňa bir tez uçup dep bireýsan dadimni bek çyk hazır. Qanoz degen, ýani açyk ýeýmen degen, ýe. Maňa bir däden aňlay. Sen qagan hem det dökmegen maňa. Xil toluklandy qinim. Maňa. Boğan sen. Maňa. Kulüp jursam dadi yo'q dep qapsan. Bir girip ketdim men qaýla ujo. Haja. Çykdyk. Meniň bişim kelgen detni taksam bilmeýse. Sen meninkini bilmeýsen. Sen nim boğan sen. Bulup sen bir başta digine kiçik oğandyk bir däden men bir aňlay. Nim boldy? Muş haq 25 gelenden film görüp mäns gelip işgelen gibi köz teketdim o qaýly ýagşy ötedigen boldy dep. Şykylyp ýykyna ýazbek uruşup kılýatdymyz. Günas çokum sende ötdimiki. Opsemice neylim bek güzenge qaýlap bek vay dep zada aly qaýmaýdy. Çokum günas sende ötdi. Nimiş oldu iki depdimi? Doğumluk üzemni bisi olay deyim. Muşta gep nimiş kılsa sen beni arcamı ya. Bazen vaqtaga üzemni arcıstek sıkmayım cümen seni. Hak bulamıyorum basitken doğumluk uğur. Hakame şuna bolsuma. Fukam nim boldy da menin gepimden olmaydı kense doğumluk. Bellam eskim ha. Bu azrak çeçil. Üzülüp qalsa. Şu nurgun wagtlarda ayal kişi iki kız gepini az qıysa. Nurgun jätlerde ma iş ýagşy boldy. Şoňşo sende ötdimiki dep dedim. Nim boğan digine. Bir aňlay. Çimde ötdi anandykin çim tarap turlagan andan dey. Digine. Of, ma dünyada mendimi başka chiroyli gep qila oladigan adam yo'qmiki deyman qayli bäzan wagtda. Üzemni açyp faqat düşenmeýänken, ma oşunçylar dep üçinçisi unlu deydigan oşunda bişemma. Bulup üzemni açyp düşenmeýän son gep qilgandan ma faqat paýdasy ýok. Aňlamaýar bol çykdymy. Oy qoýap bire bol çykdymy. Otur. Kulüp bilen çykdymy sizge sen dawamly gaşynda qılıp. Digine. Nim boğan.